Assalamu alaikum. Hormatly vatandaşlar, dostlar, doganlar. Bizim şu günkü temamyzyň ady näletkerde diktatura we onuň eden etdilikleri. Men tema başlamadan öň bir zady belläp geçmek isleýän. Şu wagt Türkmenistanyna halk ören agyr durmuşy başdan geçirýär. İşsizlik, açlyk, garyplyk we diktator Berdimuhammedowyň halka bolan basyşy gün-günden güýçlenýär. Onuň sebäbi ol inni bilýär. Sany aýdanmy, günnenmi bellisi ýok, kaçan ol gitmeli şo ýerden. Ya gitmeli ya ýok bolmaly dünýäden. Ol şu zatlaryň ikisine de gowy düşünýär şu wagt. Şo sebäpden ol özüni ýörüti opozisiýa taýýarlap otur. Bir topar adamlar maska giydi yüzüne. On diýsem ol koronawirusyň korunlayan maska däldi. Obrazyna maska giydi yüzüne adamlar. Olar inni ýola çykyp, köçäge çykyp, internete çykyp politik siýasatçy bolup ýörler. Olar belli däldi. Bu Türkmenistanyň siýasat arenasynda ýa-da dünýäde. Şoň üçin Berdimuhammedow we onuň töweregindäki ýalakalary bir näçe grupalary şo oglanan pullardan finansiýer edýärler. We şol adamlary dünýäniň öňündäki siýasatçylara, dünýä ýüzündäki siýasatçylaryň öňüne tanatmak isleýärler. Egerde ertir birden Berdimuhammedow gitmeli bolan ýagdaýynda onu ol Berdimuhammedowyň özü we şoň bilen Türkmenistan talan biznes firmalary, olaryň wekilleri Türkmenistanyna ýene galmak isleýär. Şoň üçin ol adamlar näme üçin maska giydiýän? Olar halka göräýmän bir özlerini prostoja adam görkezmek isleýärler. Bir şoňaly Türkmen halkyna ardy edýän, onu edýän, ýöne olar maskasyny entek aýryr. Siz şonu düşünersiňiz olaryň kimligini. Düýp sebäbi bu edilýän natlaryň arkasynda şo Türkmenistanyň oglunyň pullardyr. Şo pullaryň güýji bilen halkyň ünsüni bir ýana çekip allap, halk üçin hakiki can çeken, zulümden geçen opozisiýany çalmak isleýär. Berdimuhammedow we onuň ýalakalary. Inni temaň esasy bölügine geçelim. Ýatlasak temaň ady näletkerde diktatura we onuň eden etdilikleri. Türkmenler kim yaramaz iş etse onu näletkerde diýär. Meselem adamlaryň öýüni, ojagyny ýykýan adam ol ýygrenji näletkerde. Paraxor, watany halk talan hökümet ýygrenji näletkerde. Günäsiz adamlary azatlykdan mahrum etmek o da ýygrenji. Tire paralyk ýygrenji. Manat konvertasiýa edilen o da halk içinde ýygrençdir edýär. Olum bir näletkerden edýän işi sebäbi o başga da başaranok. Ol halkyň bäkwidi üçin pikir eden o agry. Türkmen diktatory öz edepsiz siýasaty bilen bütün dünýä ýygrenji boldy.
ol bütün dünýäň öňünde näletkerde boldy Berdimuhammedow şu wagt. Indi pikir edip görün, ýene gaýtalaýyn şu başdaky aýdandan atlanmay. Şuňaly derejä ýeten näletkerde adam ol gitmek islemeýär ýerinden. Ya ol gideýsende, daýmeli bolan ýagdaýynda da şo paddelnikleri, şo firmalar, şu wagtky şo opozisiýany finansiýer edýän, o ýerde bu ýerde adamlar köçe çykarýan firmalar Türkmenistanyň köküni saklamak isleýär. Berdimuhammedow, sen konstitusiýanyň üstüne elini goýup halkyň öňünde kasam etdiň. Emma beren wadaňda durmadyň, halka zannana basdyň, öldürdiň, ýitirdiň, işsiz, aç we biýalaç goýduň. Şu sebäpden seniň özüň we töwereňdäki ýalakalaryň hemmäňiz watan döňügi. Setdiňe bir ýurtda däl, bütün dünýäniň öňünde iň ýyrenji bolman başardyňyz. Bu siziň iň ýokarky üstünlüğiňizdir Berdimuhammedow. Inniki sen we töwereňdäki ýalakalaryň ýurt başyndan ýok bolup gitmelidir. Emma senin ýalakaçylaryň internetde her hili oýun edip halky ağırlamak isleýär. Emma senin bu edýän planlaryň başa barmaz. Sen halky ağırlap boldun, sen we bütün senin ýalakalaryň ennam jany hapa Berdimuhammedow. Duruşuňyza hapa, gana goýalansyz adamlar. Siz adamsa duru adyňa. Sen Kanadadan oğurlan pullaryny näçe internette seçseňem, adamlara allap bilmersiň. Seni bütün dünýä tanýar we senin ýalaka opozisiýanyň ýüzüni gün-günden tanýarlar. Şu sebäpden türkmenler üçin ören aýgytly pursat geldi. Halk ýaşy ýetginjekler kimin kimligini tanamalylar. Näme üçin? Eger bir adam ýalňyşsa, adaşsa, belkem ol ýerini tapyp biler. Egerde bütün halky allap adaşdyrsalar, onu biz ýene-de garanky tümlükden ýöremäni dowam etmeli bolarys. Biz watanyň azatlygy üçin görüşde bir näçe garşydaşlara duş gelip otyrys we ýene-de olar köpeler. Çünkü olar rejimiň adamlary, olar ýasama protestantlar, ýasama opozisiýerler. Protestantlaryň içinde köp adam ýalňyşýa. Entek düşünýän olar kimiň ýygyna düşdi. Olar düşünýän ok. Gynan takda köpüňize şow gerek size, şow. Maskanyň aşagyndaky ýüdler kim? Diktatorun ganhorlary, patkalimler ve revanşistler, Türkmenistan'dan pul oğurlan firma vekilleri, bilimtekler. Bular halkın ve Türkmen hareketinin arasındaki inçe birleşigi üzmek isleýärler. YKC Groma olum hakiki registrasiyadan geçen Türkmen hareketi ol halkın behbudi üçin görüşýän asosiasiýasydyr. Bunun düzümünde köp adamlar var, men oğlum aýdypdym. Halkam bilýär bizi. Daşynak Türkmenler bilýär. Biz halkın behbudi üçin görüşýäs. Biz Türkmenistan Halk Respublikasy etmäni isleýäs. Hiç diktatoraň berde isam ýok. Öňkü Türkmenistanyň oğurluk eden firma wekilleriniň isam ýok.
Şoň üçin olar men golaýmada gelip bilmez, maňa kömegim etmez, başarsalar bize ziyan ederler. Men şoň üçin çykyş edýän, düşünürýän, biz halk üçin görüşe çykdyk. Halk üçin 5 ýyl dyndan oturup odan nepeden çykdyk biz. Näçe adam gördük. Şo ýerde Türkmen hökümeti, rejim adamları gynýa, öldürýär, ýok edýär. Biz şu zatlaryň garşysyna çykdyk. Biz Türkmenistanyň baýlygyny Türkmenistanyň içine singdirmäne çykdyk. Biz işläp gördük. Müňlerçe adamlar elimizde işledi. Biz ullukan bir kollektivi ýöretdik. Halka çörek verdik. Sizin hiçiniz işläp görmediňiz. İşläp bileňiz oğlum. Gramatyňyzam ýok. Ýöne internetde gürlemäni öwrendiňiz. Onum kim öwretdi size? Ýalakalar. Çünki ýalakalar içinde hut kedebeň, emenbeň içinde ýerite bölümler bar. Psikologiýany öwredýän. Senin mimikaň näýin bolmaly? Sen näýil sözler bilen prosoy adamlar ağırlamaly. Ana siz şolardan öwrendiňiz, tälim aldyňyz. Siz edarada işläp tälim alaňdyk, halkyň öňüne geçip tälim alaňdyk. Siz işläp bileňdik, işlemänini bilmersiňiz. Biz gördük işläp. Biz halk bilen bile. Biz şoň üçin Türkmenistan Halk Respublikasyny döretmek isleýäs. Emma bu kampanya şu wagt internetde bolup geçen ýagdaýlar ýa köçe çykyp ýa o ýerde protestler datlar. Bu zatlar häzir bir wagtlaýyn. Bu zatlary öýerden rejim öýdi. Ol görmek isledi. Kim şoňa goşular, kim goşulmaly, kimi tutmaly, nädip esasy opozisiýany aktivligini ýok etmeli, basmaly. Yani ýöne bu wagtlaýyn. Haşandan soňky fursat gelende biziň halkymyz we türkmenlere ýardam etjek güýçler bize kömege geler. Men şu size aýdýan adamlar, şunu unutma. Şunu belläp goýun, bize kömege etjek adamlar, ýedi oturan adamlar şu wagt kömege geler, gerek mahaly. Kim düşünmekdik süren bolsa, gyşyk görüňizde men ona teklip edýän. Sen bir owadan nepe girip çyk halipa. Biz senin bilen soň gürleşeriz. Siz teselliler Türkmenistana azatlyk isleýän, size şöhrat, baýlyk gerek. Şonuň üçin şu ilki halk we watan barada pikirlenmäni öwreniň. Kitap ýazyň, namaz okan. Şu sebepden men her çykyşymda watandaşlara bildirýärin. Biz bir zady düşünmeli. Kim biziň watanymyzy talady? Türkmenistanda işleýärni, ýurdun baýlygyny talan firmalar kim? Olaryň ady dünýädäki korrupsiýa bilen bagly firmalaryň hasabynadyr. O firmalar idarlanýan firma, olan pullary idarlanýar, o pullar nirek barýar, olam idarlanýar. O firmalar näme etmek isleýär? Ýene ogurlygyny dowam etmek isleýär, o zatlaram idarlanýar adamlar. Şoň üçin siziň bu keçelde kakýan bu şowlaryňyz wagtlaýynça edberin, o da gerekdir belki. Men hiç kimiň adyny tutamak, hiç kime etmedi diýemek. Ýöne men halky düşündirmek isleýän, Türkmenistanda oturan garyplykdan, açlykdan, kesellen, helak bolup oturan harkly şonu oýarmak isleýän, şolary düşündirmek isleýän ýaşytleri, studentleri, şolar dogry ýol taýlasyny men gürleýän. Men o siziň ýalakalar bilen işim ýok. Men näme şeýseniz ediberiňiz. Nişolaryň gollawçylary kim şu wagt? Komitet we iç organ işgärleriň käbirleri we hileger toparlar. Olar ýene de bizi ağlamak isleýär. Daşary ýurtda, pasoluklarda ýörüte adamlar ulanyp türkmen halkyna we hakiki opozisiýon güýçleriň garşysyna iş geçirýärler. Ana şunki Berdimuhammedyň edýän işi başga işden oşuwat.
on spesslujbalar diňe şu iş bilen meşgul bolýar. O ýerde bir ýerde adamlar köçä çykaryp buna. Ol şo köçä çykan adamlaryň arkasynda kim durýar, kim şolary upravlýar diýen odan şolary siýasatçy edip görkezjek we soň öz arkasyny yapmak isleýär, açyk ýerini, öz ogurlugyny, öz prestupleniyelerini. Ol beýleki onu edip beren adamlar bolan bir näme, olam bir topar da, olaryň özüňi düşünäýin, olary näme ber. Eger biz ýalňyşyp şu çetelileri gollasak, onda biz watanmadan we nesillerimiziň geljeginiň düýbüne palta urýarys. Adamlar giýişdäl pikirlenin, köp sag bolun. Men dinleýänigde ören minnetdar.